Türkmenistan'dan Russiýa gelýänler size değişli esasanam talipler size internet bärik gelersiňiz, nomer alarsyňyz, zat edersiňiz. Ondan soň bilemok nähilek ýagdaýda tapýarlar bular sizi, ýöne tapýarlar, siz bilen habarlaşýarlar. Nähili bular sizin beyniňizi ýerler, şuňa durmuşda ýaşasyň gelýärmi? Suda, putjovka, beýle şoňarak. Anama pul gazanmaň ýoly zat diýip şoňar kelläň bulaşdyrjaklar. Kampaniýa adam, LNS kampaniýasydyr. Şoňar kampaniýadan size şoňa teklip zat gelse, hiç ýagdaýda özüňizi alladyp oýnatjak bolmaň. Çünki olar sizin pul gazanmaňyň ýolyna hadamlar derler, puluňy almaň ýolyna hadamlardyr. Özüňizi oýnatmaň. Şu videonyň nähile ýagdaýda paýlaşyp bilen bolsaňyz, paýlaşyň, like, repost goý görsinler, hemme gelýän türkmenler özlerini alladyp şuňa duzağa düşürip bermesinler. Emma da sağ olun.